geleceğimiz ziraatli şuwelen geçirilýär. Bu şuwelen gurnoýjysy Türkmenistan Telewiziýa radio bileşik kinematografiýa barada döwlet komitetining Mahabat müdürligi kärdeşler akalaşy gurammaty we denanlar gurammatydyr. Şu geçirilýän şuweleniň daşyny fergi ýarmarkalar hem geçirilýändir. Bu fergi ýarmarkalarda Türkmenistan döwletimizde öndürilýän tekstil önümleri, el işleri, ayal gyýlarymyzyň el işleri, heykel işleri, surat çekme işleri, şuňky da wara gatnaşyjylary görkezilýändir. Bu kitap şuwelen Faytonunu atı bilesin dedi. Gözünü yitip durup şehrin içinde faytonu